Däme ol ger, onki. Basalyň, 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 boluň-ow. Boluň-ow diýip. Ýekeje uly zat tutýanlar balam. Diňeje sögýä, waý Allajan Hanalym ömrüň bolsun balam, ömrüň bolsun. Ýeke zadam bar maladym Hanaljan, Hanalym. Waý aga ýagy ýuwaş ýuwaş. Atabaý ýuwaş menem Nurhan aga geldi. Narmança gürle. Agy. Atabaý ejeň paçiňki mana Nurhan aga geldi. Sag bol, Seni Tahyr, adamlaň sag ýeter bol. samsykmy sesiňi ýapdym. Ýapylan Şo oglanlar Nurhan sesini aga ýapamagow sesiňi ejeň ýapsaň bokuňy iýmesin goýa bul. haramzada. Sesiňi ýapdym agy. Ýebanuty. Basyňan oglanlar Fiksimi. basyňan gel ganaw. Atabaý me. Ataşka. Ejeň amyna tükeýin garasow sen häzir bara. Ömrüň bolsun balam Nurhan agjan Allajan Hudaýjan çagajyklaň arasynda başyň dik bolsun balam Ejeň amyna abraýyň tükeýin mundan beýlägem bara ejeňi belentden çykarjak belente häzir ýaňlansyn gara Allajan. häzir. Ýok agy sesini ýapdynda Ejeň samsygam amyna tükeýin oglanlardan bu gelsin gelin häzir gara. ýapmasaň bolmaza. Dama ony ger, ony geý. Ejeň taşşak ejeň amyna tükeýin sen. Ataşka. Taşşak göterip ýadamadyňmy? Ataşka. Ejeň amyna tükeýin sen. Ine balam. Ejeň ama taşka, meň adym Ataşka. Ataşka däl, meň adym Atabaý kaka. Atamjan. Ataşka. Ejeňi çykaýyn. Ejeňi Ataş. çykaryn sen. Dama ýedi gapa, Ataş. ejeň amyna çykaýyn sen, ejeň amyna çykaýyn. Ýa Ýaz iki ýaz sanjak şuduňa çykaýyn. ponçik, benem iki sanjak ponçik. Ejeň amyna çykaryn sen, gara Waý säbir balam ejeňi iki çykaýyn. sanjak ponçik. Hä, hanalym gördüňmi balam ýatyk Basyňa halysyny dogrular, ýüregiň ýerinde. ow. Hanalym Ejeň barmy amyna seň balam çykaryn sen, aryt gara säbir aryt ejeňi taý bäri çykaýyn. gözümi ilmediň-ä. Ömrüň bolsun Şamämmedim bar-a meň, Şamämmedim bar-a. Sag bol bakaram, sag bol bakaram. Şo-da meň Şamämmedim bar-a. Porsy, porsy. Eliň ýetsin açkanda Mährijan siňim alyp taýlap iliň ýetsin bana. Hanalym ýazýas ýürek goýýas balam ömrüň bolsun Hanaljan gün sikiňden öpýän balam bärimiz bir öwre gün sik çagaşyňdan balam al balam al balam meň dodagym dä balam Aýgül hemçeň dodagy. Sag bol Çarjan sag bol. Dama sen ejeňi çykar damasa gara säbir sen ejeňi amyna çykaýyn görünmez Adyny ýaly ederin. bilmedim-ä balam. Şul adyň Ýa üýtgetýän edişeňem bolaýmasaň ejeňi men çykaryn gara ady säbir. saýlap görmedim. Ejeňi amyna Nurhan aga çykaýyn enki. bärdimkä? Görmetme Hanaljan dama ony ger ony keý Atabaý Paraşa. Ejeň amy. Atam. Ejeň amyna çykaryn seň häzir. Sag bol gara batyr. Atamjan içiňden diýýäň welä menem konçita bolman laçyn ýalak bloger bolaýsam diýýäňmi? Atamjan köçede direkt diýýäň mana mele geçirýäň men ýatlap. Ikinji Sag bol Şeýestan sag bol. Ikinji jezaň şeýtýän. Ýegen Waý ejeň amyna laçkam. çykaryn togsan Waý laçkam diýýän. Adyna degmez ejeň Waý laçkam. Ataşka, atam, Atajan. Ejeň amy Atajan gürläbersene haramzada eşitýän. Eşitýän bolsaň üçünji jezaňam. Üçünji jezaňam. Üçünji Ejeň çykaýyn Meň ýüzüme tüýküräýdi ony tapar. Täze meň tüýkürem arçalyk suwdur balam. Ejeň gamyna çykaýyn. Dördünji jezaň Gürle-de Atabaý çykaýyn galyp tüm goýdy. haramzada gapdalyňdakylaryň tassygyny göterip. Jezaň kyla sen, jeza kyla sen. Hanaly gelen bolsa balam seň bagtyňa banan ýaňýandyr. Sag bol Reska bakaram. salam diýýä. Monster nädeň şuster malam reska salam diýýäň. Şusterim salam. Şusik. Monster şusik gel balam reska salam diýen bolýa. Ne monster geçip barýadyň howlukýaňmy? Birkin Atam jezaňy ýet balam, birinji jezaň on sapar men Hanalyň moşçy diýýäň, ikinji jezaň Atabaý pizdahis diýýäň on sapar, üçünji jezaň. saňa. Ýok balam bol atamjan jezaň kyl balam bol. Normalny zat diý diýdim-ow, başda gürleşdik, ikimiz gürleşdik-ä iki bolup. Men saňa erbet zat diýemag-a, Atabaý uçmaz, erbet söz diýemag-a. Äý ejeňe bajyňa sögýän Ejeňi jeza kelläňi beremag-a. ýitirseň kyn bolar, bir ogradýanlary gör-de, haramzada. Şo-da Atabaý, men saňa erbet zat berdimmi, jezaňy et. Orta Ejeňi bar, sikeýin orta ki, bar, latyny aýda, eliňden narmanrak. öpýänni, eliňden öpýän latyny aýda diý. Atarik bol. Atarik. Elimden ogşatjak. Atarik bolaý. Narmanrak Atarik. jeza berýän. Agy şu jezalaň hemmesem prikolny zat balam biz şeýdip oýnaýas. Atarik bol. Atabaý senmi? Atabaý senmi? Gel gel Atabaý tutuldyň. Atabaý senmi? Darman. Ejeňe bilen çykaýynyň zady bir idilräk zadam bir berip gör-ow ejeň çykaýyn. V7 ejeň ýadamadyňmy telefonyň döwülsin ejeňe bilen çykaýyn. Öňem-ä döwük bul haramzada. Öňem-ä skoşlanyp ýörün men muny. Nesip bolsa şulaýyň pensiýasy geçse aljakly bolam. X 17 mi näme bar-a gyzyr ony ýaraşmaz. Howwa howwa ejeň amyna çykaýyn ejeňem etdim howwa howwa. Menem X 76 mi näme şony aljak nesip bolsa. Şulaýyň pensiýasy bir geçsin. Ana şo bu namyn bir alnypdyr-a X 6. Meniň şony ýaraganjaga. Don stop. Bolaý agy. Ejeň normalnyrak zat ber diýdim-ow, ýaňam aýtdym-a, erkekler oýnarla, boldy. Atabaý, bu Hanalyň moşy diýäý on sapar, kyn zat däl-ä şol. Ejeň gamyna çykaýyn, ejeň zorlanýan, çygynyp gürleýäň, normalnyrak zat ber diýýän, haramzada. Boldy, Atabaý, boldy, Atabaý, pizdalis diý on sapar. Düýn edip Ejeň otyrdyň, tiken bu gün başyndan näme? söz paharsyny agzaýaň-a, ejeň çykar, yzyny agzap oturma diýemok diýip häli aýtdym men saňa. Atabaý, boldy Atabaý, seret Atabaý, diňle meni Atabaý. On bäş sapar Atabaý towuk ogrusy diýýäň. Başlat oýny. Atabaý karol diýsem bolanokmy haramzada on bäş gezek. Atabaý jezaňy et. Elimden ogşaýardy on sapar. Han Alyň bilen ýykdyň-da özümem bir taryplap göreýin-ow, eçegiň şeýle zady nätdigeý muny Laçyn? Atabaý jezaňy etýäne men göni Diýdirem aga etdä senem. Sen edýäň şo onyňa sözüm ýok ýöne normalnyrak jeza ber-de normalnyrak. Atabaý boldy Atabaý 18 plýus görüp elime güýç berýän Niwan tapar boldy normal zat. Elini görkezip berip bolmaz ejeň skeýin zady beterinden mozugyndan mozugyny tapýaň now. Atabaýjan näme edeýin olam dile geldi bile geldi däbalam näme edeýin gowjam. Diňle bir men diňle diýýän öň altyn şire gatnap elime güýç berip gör now haramzada. Dagy şol diýibihde Goluma etýän zat zadyň bolsa. Asobynyň Ejeň amyna formasy skeýin. Ejeň amyna skeýin goluma.